Hormatly müşteriler, bugünkü sorkoja avtologum Foton 2025-nji ýylyň 11-nji aýy Amatdyl Wahadan goýduk maşinlary nesip edenden elimizde 10 sany wa kime gerek bolsa arkaýyn habarlaşýaryň. Uzaýynlygy 4 metr 20 santy paket 26 model bolup gelýär. Neçe adam arassyjy kondisionerli peşli 5 skor zady bilen 6 skor. Dördük motor kanterin kali Fotonlar abben kredit hemme şertlerde çıkýar maşinamyz. Elimizde 10 sany wa Amatdyl Wahadan goýduk. Kime gerek bolsa arkaýyn habarlaşyp Biziň ýerleşen ýerimiz Mars şäher Dimitr param ýol. Telefon belgimiz 863 10 44 53. Kia kampanya çıkaran Kia Tasman Picasso, Kia Turbo 177 478 kurtaş momendi. Dekneyle soranda yumuşaklığı gidişi rahatlar komentarlara yok. Sırayla komplektatsiya. Полноприводный пикап. Цифровой прибор. Автомат коробка. Dörtlüde baha degemi degan komentarda bellan. Qat pulun köp bol prosto sürüp göreýin näde alanmasam. Men pikirimçe alanga degan ok. 35 $000 berip alyp Polna full Hilux sat bolýar. Polna full komplektatsiyam $50,000 pastı bari. Prosto komplektatsiya suňalypdy. Hyundai Grandeur 3.5 motor, 360 kamera, golograma, 4 bada. Renkini özüňize urmaly, bu geçerýärli urlan. Kime gyzykly bolsa 1K22 maşyny baran soň özüňiz renkini täzeni urmaly bolýaňyz. Aşgabatda barp düşen bahasy $30,000. Salony gara. Panorama, akustika boz, massaj bar. İlk denede kapılarda setka yok. İlk setka bar. Yukarı Alcantara. Kime gıdıklı varsa haberleşip bilersiniz. Bizden kontaktlamız profilleri var. Salam hormatly müşterilerimiz, bugünkü abzorda tanıştıracak maşinim elmida modadan gaçmayan maşinlerimizin biri Toyota Camry, il arasında Dodge Camry diýip adlandyrylýar. Maşin 2003-nji ýylda ömürlen bakatna maýçy olanlar soňra çendi diňlärin. Bu densibet maşinne için mesele yok. Tekerlen dörtsen täze wagtlan diskasy boş maşinne hemme zat ýerleşdirilen. Ehosy original pioner telewizor. Kozalonyz arasynda hiç kemçilik ýok. Görkezip geçeýin. Maşin 5 şuma çenli edilen bir krel, bir gapy çalyşylan oglanlar hiç mesele ýok maşinda. Üçlük motor. Içoruna maşin kraska ýok. Içoruna da kraska ýok maşinin arasynda emat tüýdüne majgar we oglanlar hiç kemçilik ýok. Etmel zady ýok. Boş-boşa goýulýan zatlar hemmesi goýulan maşina. Maşiniň bahasy 12.500 abmen kredit arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Kime gıdıklı olsa, canlaşın havarlaşma üçün 65 30 65 30 29 Arkayın canlaşın videonun like, repost ve gollali. Salam hormatly müşteriler. Yine de kelleňize sığmajak bakadan avolon. Bakaty 20 ýarym. Öz renki wapşe öňünde degim ýok. Maşin paçk hormatly müşteriler. Abulsovkanga şeýle zawod. Maşin ijasyna ýeňiljek degim ba. Limited bilen ikisi bir zat. Himme funksiýa bar. Golograma, JBL, 5 kamera, näme zat diýsen bu. 3.5 motor, opş degim ýok. Baka 20 ýarym hormatly müşteriler. Patran maka ne görşüňde hiç ýerde ýok. Abmen etdik bismillah. Touring bol kitja diska ütköye pakreshkalan Türkmenistanna ellemek gerek. Hormatly müşteriler täzece. Yanında sarwat atçan yapyan yili
2021-nji ýylyň 1-nji aý Amerikanski baha 20 ýarym. Probek 115.000 kilometr geçen hormat müşteriler 21-nji ýyldan beri ana zatny wit kamerasyň monitor klimat kontrol. Sidenden Saudiýanyň da ne bezprovodny rejimden doly. Ýokaryň uja garamata. Aýtdy limited maşy poliçi. Alcantara etjek aýpyň apşyp kaşyklary. Sidenniň hem şolar ýajak hormat müşteriler. Yarım koja, yarım Alcantara wagt ýene. İçi 5 adamlyk iýik salonak sidenlaryň adam gızdıryan hormat müşteriler. Ine sidenin kastıwasynda gelemede tutuş koja gapdylar Alcantara wagt. Ýani iýik sidenlaryň gızdyryan padly kotny kılja gara kos salon. Baha 20 ýarym hormat müşteriler gara Alcantara bolan ekeniňe. Kim alsa nesibes hormat müşteriler? İýik konk faraçyklarlar. Abişni togry. Baha 20 ýarym. Abmenma oňşykpa yetmedik ay garaşykpa. Emma zapaska çyklap kak bolosny ýerinde du. Toyota Avalon. Yerleşen ýerimiz Gauss-Styanka. Amerikanski in amatly wagtda Styankamda biz symyla in gardan Avalon ýedil şuwnam geldi. Kim alsa nesibesini habarlaşmak üçin 61 0 1 66 07 61 61 09 61 61 39. Kim alsa nesibesin. Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Bugün kabzordaky maşinamiz Geneza G90 2022-nji ýyl. Bu dostlar, bu maşinal, bu yer samolyot, ýoluň şahsy, ýoluň karoly. Dostlar, içine geçemede bu maşini övmesen aboyan yok. Hemme zat var, diyen zaten var. İçi mebel, koja, premial akustiko, siyah Alcantara, panorama. Hemme diyen zaten var, napa koja. Besprovod nazaryatki. 30 000 geçen, kapsam yapılsam gorkojadır. Kapsam öz yapıyor, bunu çekmeyen merekkel. Karoç şon ýa dostlar, içine men ýygyny oturup göret. Ýydam dostlar bir kom kwartiradyr, ýygyna geçdi. Ýydam hakyky biznes class, samolyot ýeteňe bolýar. Kaplar knopkada açylyp ýapylýan. Berde klimat kontrol edip bolýar. Sidenýan rejimlerini ýakajamin. Ştorkan, zanaveskan knopkada açsaňam bolýar, knopkada ýapsaňam bolýar. Galandaklary. Klimat kontrol. Sidenýalan. Mena da şunu ýygyna geçecek. Ýene süýşän, ýene galdyrýan, ýene de ishodny palajan täze nima ýap bolýar, bön öz ýanyna gelýär. Patsvetkany ýükledip bolýar dostlar, ona nima çekler. Berde patsvetka, berde aýna jygam bar eken. Dostlar, hakyky liner, bu hakyky liner. Hemme zat we diýen zadyň bar. Bahasna da dostlar diýen zat bar ýok 55 000, hawalaşmak üçin aşağı nomunan berler. Ýa-ni baryňyz assalamu alaykum.